Akşamınız hayırlı olsun. Hormatly kardeşler. Bugün ýa-ni Türkmenistandaky neme bilen baglanyşykly, anarhizm bilen baglanyşykly meselede dowam edýäs. Bir 2 hepde ara kesme beripdik. Indi 2 hepde ara kesmeden soň dowam edýäs. Nire gelip ýetdik, onuň bir gürrüňine edeli gysgara. Ýa-ni Türkmenistanda bir anarhizm bar ýöne bu anarhizm şeýle bir anarhizm ýöreýte guramaçylykly alınıp barylýar. Bir kanun bar ýalak görkezilýär, ýöne o kanun bir anarhiýany emele getirýär gynasakda. Bir döwlet bar ýaly görkezýärler, ýöne bu döwletiň konstitusiýon guruluşy ýok. Bir garaşsyzlyk bar diýýärler, ýöne garaşsyzlygy nädip aldyk, oňa değişli bir ortada bir hiç zat ýok. Ve ýa-ni Türkmenistanyň tebii resurslarynyň gidişi, gelişi, ýene nämesi hiç görkezene ýok da ýa-ni bu zatlary. O nire diýen belli däl. Bullaryň ýa-ni bir adam şekilli jemgyýet guruluşy ýok. Bir döwlet bar bolsa-da, hakykatdan hem garaşsyz bolsa-da jemgyýet sagdyn bolmaly ve hemmejesi içinde bolmaly-da. İş, okuw, ýene näme diýilen ýa-ni sebäplerin daşynda halk ýurduň içinde bolmaly, ýöne halkyň uly bir bölegi ýurduň daşynda ve ýurdun içindäkiler hem şo ýurdun daşyndaky ýakynlarynyň arkasy bilen ýaşap ýör. Şonuň ýaly gynançly ýagdaý bar we bunyň netijesinde de ýa-ni halkyň ýarymyň ýurdun daşyna çykmagy bilen baglanyşykly Türkmenistanda maşgala guruluşlary ýykyldy, gitdi. Maşgala guruluşynyň o ýykylmagyna hiç ýyly bir ses çykarylma ýa-da ýene şeýle bir neme boldy? Krizis bar ýa-ni Türkmenistanda. Maşgala krizis bar diýip gowa. Aýdylanyp garaz, Türkmenistanda nähili betbatçylyk bolsa da ses çykarylmaýar. Ses çykarylmaýan bolsa diýmek Türkmenistan özü öz elinde däl. Onu ýa-ni öňkü nemämizde belläp geçişimiz ýaly raşizm elinde bir. Raşistik ideologiýanyň elinde bular hem imperialist ideologiýadyr. Şonuň ýaly bir ýagdaýda ondan soň toprak halkyň elinde däl. Eýen topragyň halkyň elinde dälligi sözde garaşsyzlyk diýip aýdylýan döwür bir girýär içine. Ondan hem Göktepe galasynyň düşmegi bilen sığınması bilen baglanyşykly. Halkda o toprak ýok, topraklary elinden alındy. Umuman 140 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň halkynyň ne topragy bar, ne hak hukuky bar şoň bilen baglanyşykly. Ýani toprak bolmasa hak hukuk döreýän däldir. Islendik modern döwletleriň, ýurtlaryň taryhyna seredin, şolar hukuklaryny, topraklaryna eýe bolandygy üçin gelip bildiler. Sebäbi kiçiräk bir belli edeli Ýewropada feodal rejimi bardy. O feodalizm diýilýärdi. Bu feodalizm çökdi. Çökmesine elbette ýa-ni senaat rewolýusiýasy sebäp boldy. Ýöne toprak gerek däl boldy. Topragy başgaça ulanyp başladylar. Halkyň eline geçdi-de, soň halkyň eline geçmegi bilen baglanyşykda birgiden hak hukuk meseleleri we modern döwletiň nemesi senaat rewolýusiýasy bilen bilelikde harmanlandy. Ve bizde şo zatlar ýok. Bizde ne topragymyz bar, ne de beýleki ýa-ni rewolýusiýalaryň hiç bir görnüşi amala aşyrylmady. Sebäbi ýurdum bilge ýani akylly, düşünüp bilýän, aýdym gatlagyny ýok edip geldiler. Bular ýeneden raşizm bilen baglanyşykly nemede gelýär. Ondan soň
halkyň aýdyňlanmazlygy üçin hem dürli işler alyp barýar we şol işleriň biri geçen hepdede öňümüze geldi-de ýa-ni okuwçylara, ýokary okuw okaýan okuwçylara kol çekdirýärler. Men ýa-ni 30 manatlyk bir neme bar, 30 manatlyny hemmesini bir ara jemleseňiz men adam boljak däl diýilen bir şertnama kol çekdirýärler-de. Bullaryň hemmesi Türkmenistanyň halkyna, Türkmenistanyň geljek nesillerine peýdasy ýok, tersine ziýany bar. Ýöne kime peýdasy bar diýip sorasaňyz, ýeneden bir imperial güç, şoňa peýdasy bar. O imperial güýjem raşizmdir. Demek geçtik. Indi şu zatlar sebäpli bir bar boluş howpy ýüze çykýar-da. Türkmenistan şeýle dowam etse bar bolarmy bolmazmy diýilen neme çykýar. Biz muny öňden berem ýa-ni howpsuzlyk bölümleri bizem ýa-ni mejliste edilen soňky ýygnaşyklaryň hemmesem elbetde görkezdi. Ýa-ni Türkmenistan beýle dowam etse bar bolup bilenok. Biz şu wagt iň soňky deminde ýetişdik diýen ýaly bir ýagdaý emele geldi. Biz şu iň soňky deminde bolsa-da Türkmenistany eýle ýa-da beýle halas etmek mejburiyetinde borçlanýas. Biz şeýle borçlanýas. Onuň başgaça düşündirişi ýokdur. Indi bu bar boluş meselesiniň ýanynda da häzir şu Türkmenistanyň içindäki her bir adama, her bir ýurtdaşyna howp awanýandyr. Bu howp ýene-de raşizmiň elementleri tarapyndan howp awanýar. Şonuň üçin halkyň öz-özüni goranmasy üçin hem bir ýa-ni gapyny açmamız gaty möhümdir. Täze Türkmenistana geçýänçe. Ýani bu ösüp biler, özgörüp biler bu metod. Ýöne häzir başlangyç bilen baglanyşdyrsak halk öz-özüni goramalydyr. Goran wagtam o çekinmeli däldir. O jenaýat etmekän diýip eger öz mertebesine, öz ykdysady nemesini ýa-ni puluny, mülküni, malyny, topragyny bolsun, çagalaryny bolsun goramak üçin Merdan sesin gitti. Şu wagt gelýärmi sesim? Indi geldi. Başlarsınız. Nerede kesildi sesim? Ben Kamera açık Hı. Bar boluş howpundan geçdikde deme. Häzir kameranyň açylmany. Dowam edelim, başlarsınız. Benim internetim bilen bağlanşykly bir neme ýüze çykdy ýaly. Bar boluş howpundan dowam etjek, nerede kesilenligini bilemok. Öz çagalaryny goramak üçin, başgalasyny goramak üçin. O Türkmenistanyň bar boluş meselesi ýa-ni aýdanlarym ýöne bunun ýanynda da adamyň täze Türkmenistana geçýänçe bir goranmagy gereklidir. Bulam näme sebäpli diýip neme etseňiz. Şu wagt Türkmenistandaky her bir ýa-ni sözde gurama buların hemmesi raşizmin, bir Rus imperiýasynyň elementidir. Ýa-ni bir pogam geýen ýa-ni polisiýasy, mehemesem ýa-da birje truda diýilýär-de. Ýa-ni iş gözläp baran ýerinde oturan adam bu nemäniň elementidir. Muallimlaryň köpüsi bilip ýa-da bilmän şonuň elementidir. Gaty köpüsi özem. Çenden aşy ýokary okuw ýerleri gönden göne raşizmiň elementidir. Sebäbi islendik adama ine Türkmenistanda şeýle o sistema bar diýip ýa-ni 30 manatlyk nemäni görkezsen siz bunu siz özüňiz edýäňizmi diýip sorarlar.
Sebäbi adam şeýle bir neme bardyr. Hiç haçanam sagdyn döwlet ýa-da sagdyn adam özüne ziýan berýän däldir. Başyndaky diktator bolsa-da we bizde diktator ýok. Aýdym bunu bize köp wagtdan bäri düşündirjek bolýar. Diktator bolan bolsa-da häzirki ýalak bolmaly däl. Sebäbi Türkmenistanyň başyndaky diktator däl. Rejimiň ýa-ni nemäniň raşizmiň oturdan emesi, kuklasy başga bir hiç bir funksiýasy ýok. Diňe kukla bolmak funksiýasy bar. Ýurt barada hiç bir karar neme alany ýok. Ve bizim ýene howpsuzlyk nemelerimiziň orta çykaran meselesi bar. Ýa-ni pagon bilen baglanyşykly we ýa-ni bilim ýene näme bilen baglanyşykly tarapy gönlen ýa-ni olaryň ýükleri gönlen raşizmiň ýa-ni nemesine bagly guramalaryna ýa-ni FSB diýdi. Ýa-da KGB diýeli biz. Ýa-ni Orsun KGB-sine baglydyr. Bizdäki bir KGB däldir. Bizdäki hatda bir filialam däldir. Bizdäki KGB diýilýän zat ýa-ni gorkuziýan aparat hökmünde durýar. Halkam şoňa görä ýetişdirýärler. Korkmak üçin ýetişdirýärler. Ýoksa-da bir adaty nemede korkuljak ýagdaý ýok. Olaryň bir düşünýän, bilýän zatlaram ýok. Ne ýagdaýymız şeýle, bugün aljak kararymız, ýa-ni Türkmenistanyň bar boluş howpy bardyr. Şonuň üçin gerekli görüşi ýerine getirmeli, alyp barmalydyr. Buňa da ýa-ni halkyň özüniň ýa-ni mümkinçiliklerine bu görüşde ulanmasy üçin kapylar açmalydyr. Ve şol bursanda da özüniň howpsuzlygyna üçin etmesi üçin ýeniden o gapyny açyk goýmalydyr. Ine şo arada biraz pikirlerinizi goşmaça neme bar bolsa alaly. Beýleki öňkü gürrüň eden ýerlerimize girmäli sebäbi ýa-ni gatykän gürrüň etdik wagtynda. Şeyler bir ýagdaý. Sözü men Muhammed kardeşimize bereyim. 5 minutdur wagtyňyz. 5 minuta sığdırjak bolun. Oğlum Merdan. Häzir şu bar boluş howpynyň birinji nemesi simptomy diýilýär. Ýa-ni gelip çykýan ýeri nemeden başlaýar? Halky maksatly bilimsizleşdirýärler ýa-da jahillaşdyrýarlar. Çağlar baryndan başlaýar. Ene soňky günlerde şo biziň gündemimiz boldy. Ýa-ni ýokary okuw jaýlary diýilýär dotay. Şo taýda okuyan studentlere berilen bir zat bar. Şolary kabul etmek üçin. Şo çağlar baryndan mektep ýa-ni mektepden soňky okuw ýagdaýlaryndan şuňaly dowamly jahillaşdyrmak ýa-da üstünde işlenýär. Ýerler işlenýär da üstünde. Onuň biziň halkymyzyň arasynda şu zatlaryň edilýän şu zatlar sebäpli bir pikir döreýär. Ben özüm şeýle düşünýän da bir enatalyk göreli, enatanyň çağalary bar. Mesela enata näse ýalňyş hereket etse de şo çağalar şonu bir ýazgar bilen ok. Sebäbi üçin şol çağalykdan ýanky ullary syýlamaly, ula hormatlaýmaly, o ýalňyşlyk, dogrulyk hakynda islat öwredilen ok. Edil şoňaly häzir halk hökmünde de halkyň bir döwleti ýanky göz bile barýar da, döwlet diýär, edýän dogrudur diýär. Näme diýenim bolsa diýenýäli. Şo düşünje dören üçin köp zatlara garşy goran bilen oklar ýa-da döwlet diýip döwletiň arkasyna bukulyp oturan adamlaryň edýän hereketleri döwlet şoňaly edýärdik görünýär ýa-da prezidentden ýa-da başga bir ýurduň nemesi hyzmatkary buly şonda da şonu şoga bilen seredip bilen oklar da şol edilýän işlerim maksatly edilýär da şu döwlet wezipeleriniň döwlet kanunlarynyň arkasyna dugulanyp şolaryň arkasyna bukulyp edilýän üçin ýa-ni halk şo zatlary görüp bilen
diýsegem bolýar ýa-da görse-de şonu şolara garşy nähile bir gaýtary bermeli, nähile bir garşylyk bermeli. Şol atlary dolu bir ansır bilen oklar. Men birinji bilen aýtjak bolsam şol öňkü gepleşiklerde de belki gaýtalandyr bolar. Birinji bilen şol esasy olaryň hakyky ýüzüni görsek, görýärsen bizlerem görýär, halkymyzam şonu görse hakyky ýüzüni, şoňa görä ýa pikirlerem ütgeýär, belki ediljek hereketlerem ütgep başlaýar-da ondan soň. Yani şol bar boluş howpuny ortadan aýyrmanyň birinji, men pikirimçe birinji nemeleri, çäreleri şu mukady pikir edýän. Çaktım, sağ olun. Sağ olun. O çağlar barından başlaýar we şeýdip dowam edýär-de. Ölýän çağ. Hemme da syndyrýarlar. Sözü ýeňiş kardeşimize bereýin. Sağ olun. Indi benim şu bar boluş howp hakynda aýtsak, ilki arasdaçylyk işleri edildi-de ilki başta orsun gönümün öz nemesi bilen, täsiri bilen edilen her döwrüni, ors döwrüni, Akpaşa döwrünün bäri gaýdýanyna bütün aýdyň gatlagyny, ýani ruhunda saklap biljek, öz ruhuny gorap biljek bir aýdyň gatlagyny ors tarapyndan ilki arasdalandy. Gatykän adamlarymyzy, ýazyjylarymyzy, alymlarymyzy hemmesini we olaryň ýerine de ýalakalar çykarly, bir giden ýazyjylar çykarly, şahirler çykarly. Bu ors döwrüne, SSR döwrüne edilen ýagdaý we ondan soňra garaşdyrmamyz alanymyzdan soňra da ýene de orsun arka planda, orsun eli bilen, raşizmiň eli bilen nemesi täsir aslynda ýöne öz türkmenimiziň eli bilenem şu wagta çen, ýani 33 ýyl bäri ýene de arasdaçylyk işlerini geçirip otyrlar. Bu da türkmeniň bar boluşuny, howpunyň ilkinji nemeleridir, ýani sebepleridir. Bu bir ýene ikinji bir nemesi, ýani senem aýdyp geçdim demerden, maşgala sütünüň dagamagy. Indi bizde milli howpsuzluk diýilen bir zat bar. Bir gurama bar. Milli howpsuzluk bolanda ýani ýurdun içindäki ogurlyklary, jenaýatlary zat etmeli bir gurama däl. Milli howpsuzluk, ýani türkmeniň bir milliligini, türkmeni 50 ýyldan soňra, 10 ýyldan soňra, 100 ýyldan soňra gelip biljek howplar öňünden görüp şolardan türkmen halkyny halas edici bir gurama bolýar hakykatynda milli howpsuzluk bolanda. Bu milli howpsuzlugyň raşizma dolu tabyndygy, dolu şoň bilen şoňa işleýändiginiň bu suwutnamasy türkmen halkynyň %60-y iň işçi gatlagynyň, onda da ýaş gatlagynyň, öndürücü gatlagynyň %60-nyň ýurdun daşyna çykmagyna göz yuman gurama milli howpsuzlukdur. Ve bu %60-y ýurdun daşyna çykandan soňra 1 ýyl, 2 ýyl däl, 5 ýyl, 10 ýyllap ýurt daşyna geden maşgalalar, maşgalaň bir bölegi içinde bir bölegi daşyna gezip o ýerde de maşgala dagady ýurdun içinde. Milli howpsuzluk türkmeniň milliligi esas maşgalanyň bitewiliginden gelýändir. Egerde maşgala bitewiligi dagan ýerine milli howpsuzlugyň geregi ýokdur. Ýa olar işinden boşdur, ýani. Olaryň işleme hukukam ýokdur dagan. Çünki öňüni almaly ýerlerini, öňüni almagyň tersine gözlerini ýumdylar. Şeýle boljagyny näme üçin bilmediler. Maşgalanyň dagajakdygyny her kim bilip bilerdi, ýani ýurdun daşyna çykanda. O da 160'a çıkan vakti. Şu zatlarım, yani türkmeniň bar boluş howpunyň alamatlary, yani göze görünüp duran alamatlary. Ne häzir ýurda dolanyp baran bir giden ýurtdaşlarymyzyň ýerindäki goýup giden maşgalalar öňkü maşgalasy däl. Umuman bizim türkmen jemgyýetimiz dolu dagady. Bu bir emem film marada aýdyp geçdiňiz de, ýani siz hakynda aýtmagam gerekkä, ýani palaýdandan da neme diýen koşulýan menen. Şu ýerde jemledim. Sağ olun.
O maşgalany nemesine aýdyp geçen de ýanky aýdym. Geçen bir ýygnanşygymyzda aýtdy-da maşgala bolmak üçin bir öýde ýaşamaly, ýanky duýgu baglary kämilleşmeli. Wagtyň geçmegi bilen kämilleşýär-de. Ine şo zatlardan daşda galanlyk üçin ýanky Türkmenistandaky maşgalalaryň diýeli ýanky äri, aýaly, hatda ikisi bile daşna çykan ýagdaýynda da edil şoldur. Daşna çykanda da bir öýde ýaşan oklar, her haýsy aýry-aýry ýerde. Bolýa çağlaryndan aýry bolýa bu gezek. Maşgala diýilýän institutyň özü ýitirim bolýar şo taýda. Şeýle bilen ýanky Türkmenistanda 100 miňlerçe maşgalalar dargap, milyonlardan köp adamyň geljegine täsir etdi-de. Sözü Merdan kardeşimize bereyin. Esenlikler yurttaşlar. Sesim aýamka. Gyýyska tutjak bolup görenmi? Indi şu neçele halkyň sesini ortaga çykmagy bilen Türkmenistan diýip atlandyrylan biziň öz ýurdumyz, ine toprağımız bolan ýerdäki düzgün ýüze çykarylýar. Şu ýani orslaryň 1880-den bäri ýani şol datadan belläp geçsek sömürgeçilik düzgün alyp barşyny bularyň yerli itleň kömegi bilen dowam etdirilýändigini, ýani neslimizin ýani bilim diýip wagtyny geçirýän yerleri ýene şol gurama, ýani raşizma hyzmat etýänligi belli. Indi her bir gurama diňe şol raşizma hyzmat edip gelýär. Indi şöyle bunu bir gara goýsak, indi atawamyzdan öz erkinligini aldyrmajak bolup şu neçeler görüşgetdir. 80-den öňkü ýyllar, soňky 22-nji, 26-njy ýyllar, 12-nji ýyllar aýdyňlaryň ýüze çykmagy bilen ýani erkinligiň urundak görüşini alyp barpdyrlar. Indi biziň ýurtdaş hökmünde, ýani görüp, eşitip we duýup bilýän ýurtdaş hökmünde bu borçdur. Ýani halk hökmünde ayağa almak, ýani şu neçeler sürünüp ýok bolup gelmäne mejbur bolan halk ayağa almana, ýani öz ýurdunda özüni eýet duýmana mejburdur we bu gurumany serip süpürmelidir. Raşizma hyzmat edýän, ýani adam diýip aýdaýyn, öz ýurdunyň ziýankeşlerini ata-babamyzdan öňünde de borçludur, geljek nesillerimizin hem öňünde borçludur. Men boldum. Sağ olun. Sağ olun. Sözü söhbet kardeşimize vereyim. Sağ olun sözü verelimde. Türkmenistan döwletiniň we Türkmen halkynyň milletiň bar boluş hopy öňündäki awan biljek hopyny barada menem öz pikirimi aýtsam, ýani mundan öňdäki geçen meclisimizde de köp nemeler üstüne aýdylyp geçildi. Ýöne buny näçe aldasan alda bermeli, sebäbi gaty aýylgan ýagdaýlar bolup geçenligi emme ma'lum zat. Häzir wagtda şonuň üçin ýeňiş kardeşimiz aýdyp geçdi-de. Maşgala institutyny dargatdylar. Aslında Maşgala instituty diýilen bir zat ýok Türkmenistanyň ýöne. Maşgalalary häzir wagtda Türkmenistanyň içinde bilkastlaýyn dargatýarlar. Onuň ýeňiş onuň aýdyp geçýärlik güýçüni ýetiren şu mekeme adamlar esasında dargatýarlar. Onu bilkastlaýyn. Ýani buny näme üçin dargatýarlar diýilen soru ortaga çykýardy. Näme sebäpden dargatýarlar? Bu edil häzir wagtda türkmeniň akly bilen dargatylmaýandygy görnüp dur häzir wagtda. Ýöne kim esasy dargatýanlar kimler? Türkmen
attaki mekemen adamları ya Türkmen familyadaki mekemen adamları. Olar kime hizmet edýär? Inni şuýda raşizm diýilen neme bar da esas raşizme hizmet edýänler biziň esas nememizin biri. Raşizmi kim dolandyrýar? Yani Rus imperiýasyndaky ya Ruslaryň raşizmini kim dolandyrýar? Ya Putin rejimi. Elbette bolup biler ýöne olaram bolup biler ýöne häzirki wagtda bize esasy görünýän zat Rus mehkemesi ya Rus kenbesi diýýärden has dogrusu. Şu Rus kenbesiniň Rus mehkemesiniň protokoly esasynda şolary häzirki wagtda hyzmat edip durlar. Türkmen atdaky mehkemeň işgärleri ya bolmasa egni pawonlar we ol diňe şu wagt bu toranok ol mehkeme nemesi ýa-ki maşgaly institutya maşgaly guruluşy ýok bol şolary işläp bilmek mümkinçiligi ýok diýdi. Edil häzirki wagtda ya bir kiçi ýyl mundan mehkeme bar diýip aýdylanok olar haçan etdi olar haçan 2002-nji ýylyň sancar wakasynda türkmeniň milli yani türkmeniň milli bilim adamlary ya ýokary derejeli bilimli adamlary ya elit gatlaryny ýok eden wagtlary türkmeniň içindäki milli howpsuzlyk guramasy ýok. Sebäbi näme üçin ýok? Sebäbi esasy türkmeniň elit gatlaryny ýokary derejede gatlakdaky adamlaryny esasy goramaly adamlaryň biri şolar bolupdyr häzirki wagtda we şolary geljek bu öňünden geljek howpy öňünden duýdurmaly adamlar şolar. Ya öňünden görmeli adamlar şolar. Olaryň gitmegine ya şolar gitenden soň Türkmenistan şu ýagdaýa geldi. Ve mundan soňky geljek howplaram şolar öz elleri bilen edip berip otyrlar. Ýani Ruslaryň mehkemesiniň milli howpsuzlyk komitetiniň protokoly esasynda. Ve bärden şeýle soraw çykýardy. Bular näme üçin görse de görmezlik açar iş neme diýe görmezlikden gelýär diýilen soraw orta çykýar. Sebäbi olar görmezlikden gelýän olaryň eline ulas ýok, ýani buyruk ýok. Mümkinçilik ýok. Olaryň elinden ähli erkinligi alynan. Öz başyna hiç erkin hereket edibilen oklar. Onuň üstesine de häzirki wagtda türkmen ýaşlaryny beter adamçylykdan çykarmak üçin iş alyp barýarlar. Ýani Muhammed kardeşimiň aýdyp geçýär. İş alyp barýar üstüne. Aslında bunyň özüni açyk aýdyn görnüp durar raşizmiň täsirleri de görnüp durar. Raşizmiň hyzmat edýänleriniň asyl sultnamalary. Bundan başka hiç sultnama gerek yok. Ve bunun gizlemene iş nimesi naşyalar häzirki wagtda. Häzirler şunu aýdyp geçen soňdan üstün ýetirer. Hawa sözü ýa Muhammed kardeşimiz eline aldyryp durdy. Nemes çykan bolmagy mümkin. Ýeňiş kardeşimize bereň sözü. Indi bizim bar boluş howpumyzyň nähilleki derejede digi orta goýully kardeşlerimiziň köpüsi aýdyp geçdi. Indi bu ýagdaýdan näde halas bolmaly? Türkmen halkyny kim halas etmeli? Yani Amerikamy, Ýewropamy ýa-da Türkmen özüni halas etmeli? Ýa-da ýene de bir aýdyn gatlak ortada barmy? Türkmeni ýol görkezip biljek, halas edip biljek. Indi bize başka yerden Türkmen halkyna öňüm tarihimizde kän gördük, bizi halas etjek diýip bu nemede ýaşatjak diýip siz erwet neme aslında sizi halas etjek diýip onu ilki Araplar gelipdi, halas edişlerini gördük. Bundan sonra Orslar gelipdi, sizi halas etdiýär, size tuvalet getirip berýär. Bularym halas edişlerini gördük. Ne şolaryň täsirini aslında şunlarda ýaşapdyr. Demek bu gerek bize hiç bir yerden halaskar gerek gal. Türkmen halky özüni halas etmeli. Türkmen halky isle bilimlisi bolsun, isle bilimsizi bolsun, isle çopony bolsun ýa-da döwlet işgäri bolsun, haýsy kim bolsa bolsun, bu gerekde borçludur. Özüni halas etmekde, öz ýurduny, watanyny we öz milliligini täzeden gaýtaryp almagy, geçmişine, taryhyna dolanyp gelmäne borçludur. Bütün Türkmenistanyň halky, Türkmenistanyň ýaşaýjylary, ýani Türkmen bolsun ýa-da Türkmenistanda ýaşap gören başga milletlerem bolsun, Türkmenistanyň territoriýasyny ýerinde ýaşaýan bolsa şolaryň hemmetiniň borçy Türkmenistany halas etmek, yani şu howplardan
Eger bu howplardan halas edilmese, bular yine bundan beter gününden erbetleş gidip barýar. Şimdi biz halas etme üçin, özümüzi halas etme üçin näme etmelini bizim çağalamyda men şunu yazdım deyip bir giden zatlar gol çekdirýärler. Biz bu yerde näme etmeli özümüzi halas etme üçin? İlki bilen bütün şol okutyan, öz çağalaryny okutyan enatalar ýa-da çağalaryň talipleri min olaram çağa däl 18 ýaşyny dolanlar. Bularyň hemmeti bu hat diýene bir gedek täzälen okap görmeli we garşylyk bildirmeli. Ve sizinki näme dogry, bizinki dogry diýen kim baram bolsa şoňa istenip bir çärany görmeli. Çünkü sana garşy gidýär, seni mal etjek diýär, haýwan etjek diýär. Bunun üçin bizim her bir halkymız borçludur bunu etmäne. İstenip bir pudogyny. Maşgalası dagan ýurtdaşlarymyz bar. Sizin maşgalaňyzyň dagamagyna belki sizem biraz günäkärsiňiz ýöne, sizden has beter günäkär sizi şu günlere ýetiren, şu režime gulluk edýän rejim bardyr. Bular size has günäkärdi. Senin maşgalaň dagamagyna, senin aýalyň başga bir ýerleri bilen gezmegine ýa-da äriň başga bir ýerleri bilen gezip aýalyny taşlamagyna, çağalaryny ýetim goýmagyna. Diňe bir kişi günäkär däldir. Şu rejime gulluk edýän ähli sistemasy, bilim ministrligi bolsun, goranmak ministrligi bolsun, organ bolsun, ählijeti günäkärdir we her birimiz hasap soramoldur we bunun hasabyny ay men plança ýyl ýurtdaşyna bolanmam üçin maşgalan dagady diýmeller. Menin plança ýyllap ýurtdaşyna sergezden bolup gezmegime siz sebäp bolňyz, şunun jogabyny beriň diýmeli. Ve garşyňyza çykan ýagdaýynda da istendik görnüşdi. Garşy bermäne hakyňyz bardyr. İstendik bir görnüşdi. Her bir ýurtdaşa tegişli bir zatdyr ýani. Sağ olun. Sağ olun. Başka neme barmy? Pikirini aýtjak. Eğer başka pikir aýtjak ýok bolsa, o ses berilişe gidip bileriz. Muhammed kardeşimize bereyin sözü. Sağ olun. Yani ildeşlerimiz şu neme hakkında geçtiğinde milli hukukçuluk neme hakkında benim çoğunlukla iskaçık birlik geçecek kolyanda. Endi yani sohbet kardeşimin, genç kardeşimin aydanlarından salgılan tap milli hukukçuluk bizim milli kımmatlıklarımızın sakçısı. Benim düşünüşüm boyunca. Türkmen cemiyetinin milli kımmatlıklarının sakçısı. Ama hazır bizim şu wagtky görýän zatlymyza seretsek bular Türkmenin milli kımmatlyklarynyň gapyçy. Yani nemerek oteller bolýar-da, lüksrak oteller şolun gapysynda durýanlar adamlar, gelenlere gapy açyp berýärler. Çıkanlarında da gapyny açýarlar, girenlerinde de. Şolardan hiç oňy ütkeşikli ýok da bizde indi Türkçe bir söz aýdyn, mahremiyet diýip bir söz bar. Nähil diýilýär bir Türkmen sözünden aýdyp bilemok şu mahremiyet diýilýär, şol sır bir maşgalanyň syry diýip alaly, ýene bir Türkmenistan aýp berem diýilýär, haparan uyat ýerem diýilýär, ýene şol bir mehrem ýerimiz da şu döwlet syry. Ýöne häzir şu meheme gullumynyň işgärleri häzir şu taýda gapyçylykdan başga ütkeşik edýän işleri ýok. Häzir öz öýüniň syryndan hem has bir mehrem, has bir ýokardy mukaddes derejede durýan döwlet sırlaryny daşamakda ýa-da döwlet sırlaryny paýlamakda şular hyzmatkar bolup dur edil häzir. Bizim Türkmenistan'daki milli hukukçuluk gulluğunun işgärleri en ýokartyndan en peskisine çelli. Hemmesen häzir şo ýagdaýda. Nädir men şo ýagdaýda bilýärkem
Onun wezifeli bir hökmünde beýle de dursun. Yani bir adam hökmünde de şonu özünçe göremok. Men öz şahsy düşünjem, şonu paýlaşmak istedim. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Sapar kardeşimize vereyim. Sağ ol Temine. Yankı şulon eli bar mı, yok mu, ya da bilgeşiğin edildi mi, ya da bilmezlikten edildi mi, diyilen doğru olur. Orta diye de. Çoğunları senin şu doğru, bir ervet, o doğru bu doğru, diyilen nemelerin üstünde adamları büyümediler. O tüdürler. Yeni bu sıfırlan ad nemesi de aktif işe yarayan halkın 60% yurdun taşında. O taşınmaların sebebi ne mi? Bu sebebi 1991 yılında siyasi reformu, sonra iktisadi reformu hükman edilmedi. O sebebi bir yıkıldı. Yok düzgünümüz. Tədəsən qurulmalı. Qurulması için reform etmeli. Başka yardım yok. Hem siyasi reformanı etmeli, hem iktisadi reformanı etmeli. Edilən başlarından 94. yılda senin şu saatler devam edin. Reformların içinden ben özüm bolan son rahilekten edilenlerini bilen, şonu yönü 94. yılda takladılar, yatırdılar, son iyine döndüler. Yani çok reformanı etmesen Türkmenistan'ın ne iktisadiyeti olup bilye, olması mümkünden onu bilmezlik ya da bilmeklik gerekken de siyasi reformada sen komünist ol bir başka bir zat olup bilen o var. Mümkün emeğine o dahilek oldu da bir bakı vermeli. Siyasi bakı. O siyasi reformu diyen bir reformu vardır. Devletin kuruluşuyla vardır. Şu da aslında hem meclisi donduruluyor. Şu anda sen devam edip gelen sistemin adam yoktur. Köyünü diysen köyünüzler, teri vurulan adam yok. Ne onu bilinmeyen edilen rastel, reforman başlan olsulur. Bunu bilen, düşünürüp bilen adamların bağdığının tuğutnaması çok olması da Türkmenistan'ın iktisadiyetinin yaşat bilmeyeceğini düşündürülen vaatları dışa doğurulur. Açık aylık bilyedir. Şu reformanı geçirmeseniz Türkmenistan iktisadi yemede ayağı üstünde durup bilen o. Yorumluğun veri 30 yıl geçti. Bunu ne için eden olur? Şunun etsek kodayan demeleri yok. Şunun için bu da atlan hem beceri bil katlayın yürüyüşü edliye deyip onu rahat bir kabul edip biliyor. Bu da atları bastır yustur etmek için millete korku sindirdiler. Şunun içinden baskı, korku aydın toporunu basıp kırıp demedik diyorlar. O da vurgizli zaten bunu hem bilmedik ren olmalı. Ya bir de gelecek gereken, ya bizim çağlarımıza gelecek gereken, ya vatan gereken diyen sorular ortaya çıkıyor. Onun için şunun alınacak karar katı önemlidir. Hem de Türkmen için. Sayda oturan adamlar için neler? Adı Türkmen demediyen olsa, duyan olsa, şu işin içine koşulmalıdır. Olmasa da sonunun günahını götürmelidir. Ben şunayı beğendim. Oğlum.
Sağ olun. Umide kardeşimize vereyim sözü. Sağ olun. Şöyle 2 günden beri YouTube'da kanalımızda okuçların borçlarını okap geçeceğiz. Yani kardeşlerimiz bir neçesi aylık geçti. Benim şöyle öz düşüncemi aydayın. Birinciden bilim sisteması erkin olmalı, siyasete koşulmalı değil. Sonra borçlan yarın der yazılan şurada başında hiç kimi borçlandırma hakkı yoktur. Okuçunun borcu bolsa da mugallimın hem borcu bolmalı şurada. Mugallimın borçlarından yazıp geçmeli. Sonra şurada en son 30. maddesini okap geçecek. Yukarıda danıştırılan içki tertip düzgünleri bozan yağdayında en yakın hosarlarımı Ecem, Kakam ya da onların ordunu çıkan haberle etmeye ve düşündürüşler bilen tanıştırmak için üniversite, fakültete girmeyini üçün etmeye, eğer de bu borçlar yerine getirmekte kemçiliklere yol versem, bana bellenilen tertipte değişli temmi çarelerini verilmeyine ve okuldan çıkarılmağıma razı. Men bu borçnamanı hut özüm, hiç kim mecbur etmezden doğru düşünüp yazdım ve öz şahsı golüm bilen tasıklayarım diye. Şöyle birinciden içki tertip düzgünleri de yazılan. Şu borçlamalar okayan vaktiniz 2. 3. 9, 13, 23. maddeleri okayan vaktiniz berde hiç üniversitetin, fakültetin içki düzgünde yazılan bir nemesi yok. 2. maddesinde köçe yol hareketi diye kadalar diye düzgünlerini bozsam diye. 3.sinde talip 4'ünde avtolak dolandırmazlığa diye yazılan. 9. maddede internet uygamında diye yazılan. 13'ünde istendi bahana bilen toparlayın meclislere, kafe, bar, restoranlara berde hiçbir üniversitetin içi girmeye berde. Üniversitetin daşı giriyor. Sonra şurada men bu borçnamanı dep men de bir sanı adami şahsa yazılan yöne neçe yüzlerce okuçu enata gol çeken berya. Gol çekmek için tayarlanan kağıt. Birileri tarafından yazılıp tayarlanan kağıza okuçularımız, bizlerin vatandaşlarımız buna gol çekerler. Bu doğru cenayete girer. İnsan haklarını alıyorlar berde. İnsan haklarına karşı işlenen, yazılan bir borçnamalar var. M2 kuramamızı bu borçları, bu yazılan kağıtlar hakkında iş açıp mahkemeye verilmesini isteyen, talep eden. Sağ olun. Kalk geldi kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Dörde 2 günden beri oku meselede gepleşikler dinledim. Hakiki institutlarda, mektepte, sadiklarda, gülönşo siyasada boşun moral korku sistemani gösteriyorlar. Takriyle gezip görün hemme Türkmen halkı öder şonu diyenem kimin buyruğuyla etdiler onu bilen aktor öder. Şo orsun buyruğu bilen şo rejimde yöretçi öderim Türkmen'in özeliyle öderini ettirip korku salyalar. Ama otursan hemme da täzer hemme kişini ahli Türkmenistan'a gezip görün hemme kişi değişli. Bir näme hiç geleňsizlik, hiç öldür kabul eden ok. Sorasan internet yok, o yok, bu yok, onu şikayet etdiler, beyitdiler. Näçük bolýar şo ödüňiz talap edin, pul töleýäňiz, beýdi. Beýdine şeýle jogap berýän edilýär tanaýanlar. Sonýaly telde gepleýärler hemme. Özlerine şo sorag berýän bol gürlemän oturýarlar. Akşana korkuyunu gowy sadikden naşlap ta instituda çeni şo näme tartdylar. Kimin buyruğuyla edilýär? Türkmen etdi onu. Gepleýän gürleýän Türkmen ödellerle ýazarýarlar. Ona şonu hiç dile getirip aýdylar nokta. Kim bolsa? Ben şonu aýdaýyn. Parat kardeşimize vereyim sözü.
Assalamu alaikum hormatly kardeşler. Geçäsi bir okuwçy tutany buyruk çıkarıp karar çıkarıp öldürçe. Bu zatlar öňden bäri önüp gelýän. Ol Göktepe arasyndan bäri näme 120 140 kilometrden bäri şondan akylly türkmen, akylly gelecek aýdyň göz aýdyň akly göz açyk aýdyň türkmen ýokmy diýä düşünýärdi. Ýok diýerdi. Kim ortaň ay türkmenden gala çykmaz diýemi. Çykany öldürseň, çykany bassaň, çykany ýok etseň tabii çykmaz. Näme? Ine Gaýat Baýew taýy 30-njy ýyllarda öldürildi. Beýleki nedir way tax şoňa ýagdaýda öldürildi. Şoram halkdan akylly çykan öňe adamlar çykdy. Ine häzirem ýaşlardan çykaýmasyn diýip öňüne alýarlar. Akylly bolmasynlar. Men o taýda gol çekenden men näme düşünýän? Gol çeken men samdyk boljak, akylly boljak, gözüm açjak gel. Geljek boljak, geljekde jegin çopan boljak, mal bakjak, otijek diýip düşünýän men o. Akylym bolmasyn, samdyk gol oynayıp şu wagtda ýaly taýda. İnternet ýok bolsa, internete girmejek bolsa, şu wagt hemme institutdan ken bilmeli internet. İnternet bu dursa okuw gerek gel. Öňe aňyrda internetden kyssalar türkmen. Okujak bolar. Enda şertlerinde ünlü bilim alyp berenler internet arka tapal berenler okujak eken ünlü türk. Tölügülü moram tutup ünlü okuýarlar. Şu zatlar bolmasyn. Halk öňe gitmesin, ardy gitmesin, geljek bolmasyn diýip edilýän oýunlar hemmesi. Men beý karar buyruklar çıkarana kim şoňa goşulan bolsa hemmesine kaýdaty onu jogap bermegini talap edýän. Türkmenistan'da hemmesi hille jogap bermegini. Şo buyruk şo mol şol geri getiren molma iş ketmeli. Türkmen haýsy şoňu ýeke tutup iş ketmeli jaza çekdirmeli. Ama şonu talep edýän. Sizin jemledim, hormatly vatandaşlar. Sağ olun. Gurban kardeşimize verelim sözü. Salam ildeşler. Sesim gelýärmi? Tamam. Bu okuwçylara, taliplere ýazdyrılan ýanky nemeler var. Duruşlar, hattat ýazdyrypdyrlar da muny. Buňa şöyle mende özünde bir sorak döredi de. Buňa hiç bir prorektor, hiç bir dekan, hiç bir direktorlar tepki garşylyk görkezmedilermi ka? Belki garşylyk görkezem bolsa beni öldürür diýip düşünendirler de. Ama Ferowne sen şu wagt olara garşylyk görkezse halkyň gahrmany bolup ölürdi. Ama indi ýurt ýykıldykdan sonra bular halkyň düşmany bolup öljekler. Şonu hiç ýyly akıllarından adından geçirmedilermi ka? Indi şu düşünjede öğretçiler bolan. Biz gaçyk şunu aýdaýyn diýin. Tamam. Tamam. O kardeşler umuman aýdylanda ine şo ýanky bölek büçek eden gürümlerimiz var. Şolaryň hemmesini bir bütüne getirsek Türkmenistanda bar boluş şo bu var. Ya öňümüzdäki ýyllarda Türkmenistan diýip bir zat galman biler. Dargap bilýär. Günümüz ýanky 21-nji asyr bir üýtgeçik başlangyç etdi. Bu nähili dowam etjek belli däl. Öňümüz nähili ýanky bilinen okda nämälim esasan bizim bölgämiz ýa regionumuz gaty üýtgeçik bir ýagdaýda, bir tarapda Awganistan bar. Awganistanyň öz bir hop edip beren işi aýratyn ikinji bir hop ýanky suw meselesi ýagdaýy bar. Bular hemmesi bize bir hop näme görkezýär, ýöne o Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda raşizma hyzmat edip beren ýagdaýynda
Türkmenistan ne suwuna ne başga zadyna ýa-ni eýe çykyp bilmeýär. Şonuň üçin bular hem ýa-ni hopyň içine goşulýar-da bar boluş hopuna. Sen onuň daşynda ýa-ni aýtdyk bilim, eýitim sistemalary, sistema diýip aýdyp bilsek biz oňa. Ondan soň ýa-ni toprak meselesi, ondan soň ýa-ni konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy, şu konstitusiýon guruluşynyň ýokluguna baglanykda beýleki kanunlar ýoklugy we ähli gurama diýip adlandyrylýanlaryň hemmesi raşizm elementi bolup durmasy, bularyň hemmesi Türkmenistanda bar boluş hopuny emele getirýär we bar boluş hopunyň emele gelmesi bilen bilelikde Türkmenistan içindäki her bir adamyň öz şahsy goraga sonra alamat bolup galýar. Soňra şolary öňüne geçmek üçin biz bar boluş hopuna garşy bir göreş bolup biljegine ılan etmeli, kapysyny açmaly. Soň şu bar boluş hopa ýa-ni garşy gelýän element bar bolsa, şo raşizm elementi bar bolsa, ýene halk tarapyndan täsirsizleşdirip bilinmeli hökman suratda. Soň ondan soň şol bursanda öz şahsy hopsuzlugy, ýa-ni şu kiçijek öz atmosferasy bardyr. Bir ýyl ilerisi soň başgalasynyň özüniň hopsuzluk ýagdaýlary, mertebesi, ýa-ni saglyk nemeler hem şoň içine girýär hemme adam. Ine şolar bilen baglykda adam öz kanunyny özü döretmeli. Soň ine şo ýagdaýlarda edilip bilinjek adaty ýagdaýda jenaýet hasap edilýän ýagdaýlar bu ýagdaýda jenaýet hasap edilmeli däldir we täze Türkmenistanda suud edip bilen ýagdaýynda arkasynda durulmalydyr. Indi ol nemesine soňrak geçer o ýagdaýlara ýöne biz şu gün Türkmenistanda bar boluş hopunyň bardygyny kabul etmeli, bar boluş hopa garşy göreş boljakdygyny kapysyny açmaly we şol bursanda bar boluş hopu bar bolýan bolsa demek şahsy hoplara bilelikde emele gelýärdi. Hem şahsy hopuna hem özüne äýil dogry görýän bolsa şol nemede halas edip bilmeli-de. Ne şeýlerek bir ýagdaý kardeşler ses berilişige gidýäs. Bugünkü nememiz Gysgarak, bundan edilmeli gurulmaların hemmesine diýen ýaly etdik. Bar boluş hopu täzeden gaýtalaýyn. Gysgarak bar boluş hopunyň bolmagy sebäpli şu bar boluş hopuny öňüne almak üçin halk özü göreşip bilmelidir. Bu hem öz kanuny bilen bolup bilýär. Soň ýene-de ýanky belliliklerimiziň içinde Milli Halas Ediş Komiteti o dogry ýol görkezmek üçin urupdurjy bir hereket häsiýeti boljakdyr. We bar boluş hopu barlygy üçin ýanky şahslaryň hem hopu emele gelýär. Soň onuň üçin hem halk özü nähili dogry görýän bolsa çäresini görüp bilýär, ýagny täsirsizleşdirip bilýär garşysyndaky hopu. Ve bunda da ýene-de Milli Halas Ediş Komiteti bir urupdurjy bir güýç bolup hyzmat etmekçi. Bu zat bu maddalary dogry görýäňizmi, oňaýlaýaňyzmy? Eger oňaýlaýan bolsaňyz elinizi galdyryp bilersiňiz. Eşitmedikleri var bolsa bolýa elinize düşürüp bilersiňiz.
eliniz düşürüp bilersiniz. Eliniz düşürüp bilersiniz. Bu karara karşı gelen var mı? Karşı gelen var olsa elini aldırıp bile. Bu kararda saklanan var mı? Tarafsız olan. Kardeşler sağ olun. Bizim meclislerde alyan o kararlarımız dogmatik değildir. Ya da göre ya da käbir yerleri yanlışlık bar bolýandygyny aýdýan pikirler çykdykça üýtgäp bilýändir. Häzirkilere, öňkülere hemmesine de değişildir. Sebäbi biz bu taýda iň dogry çözgütlere barmak üçin hereket edýäs. Kardeşler sağ olun. Ýygnanşygymyz nemesi, ýani şu tema boýunça ýygnanşygymız bu taýda yapıldy. Indiki ýygnanşyklarymyzda, ýani täze temalar boýunça ýygnanşyklarymyzda görüşýänçä sağ olun.